Koronavirus pandemiyası meditsina hyzmatlarynyň hilini erwetleşdirdi we Türkmenistanda ilatyň saglygyny bejermek mümkinçiligini çäklendirdi. Koronavirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmelik ýurtda hassahanalarda häzir adam köp, dermanlar yeterlik däl, saglyk işgärleri yetmezçilik edýär we enjamlar bejerilmeýär. Häkimetler tarapyndan ilatyň hereketine çäklendirme girilenden soň agyr hastalaryň köpüsi şol sanda onkologiýa keselli hastalar ýurduň beýleki ýerlerinde ýerleşýän lukmançylyk idaralaryna baryp bilmeýänligi sebäpli zerur meditsina kömegini almakdan mahrum bolýarlar. Bu barada Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary ýurt içinden gurrun berýärler. Käzirki wagtda Aşgabatyň ýaşaýjylary rak keselleri bejermek üçin zerur radiasiýa terapiýasy üçin ýurdun günbatar tebitine Balkanawat şäherine gitmeli bolýarlar. Radiasiýa bejeriş enjamy Türkmenistanyň paýtagtyndaky onkologik keselhanasynda işlemeýär. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä, mundan özel gurallaryň dozimetriýaly zerur enjamlarynyň näsazlygy sebäpli hastalar paýtagtdan Mary şäherine gitmäge mejbur bolupdyr. Indi Maryda hem enjamlar işlemeýär. Şeýlelikde hastalar Balkanawat şäherine gitmeli bolýarlar. Häzirki wagtda ýurdun içinde seýahat etmek üçin saglyk resminamalaryň şeýle hem käbir sebetlerde ýörite komissiýa tarapyndan berilýän ýörite ruhsat hatyny almak talaby ýaly berk çäklendirmeler hala agyr hastalaryň durmuşyny hasam kynlaşdyrdy. Tebitleriň arasyndaky hereket çäklendirmeleri şu ýylyň mart aýynda girdildi we 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli uzaldyldy. Şeýle hem çäklendirmeler regionlaryň arasynda otlylaryň, awtobuslaryň we taksileriň hereketlerini besetdi we howa gatnawynyň azalmagyna getirdi. Belletek, mundan öňki ýyllarda welaýetlaryň hastahanalary rak keselleriniň bejergisi üçin hastalary paýtagty berýärdi. Azatlyk radiosi Aşgabatyň onkologiýa keselhanasyndan şuň maglumat alyp bilmedi. Öňki gezek telefonumyza jogap beren klinikanyň informasiýa bölüminiň işgäri hastalaryň köpdigini kabul edilmek üçin nowata durmalydygyny, saglyk ýa-da ýaşlandyryş şahadatnamasynyň hökman bolmalydygyny hem hyzmatlaryň töleginiň möçberini lukmanyň ketgitleýänligini aýdypdy. Azatlyň habarçylary Aşgabatyň onkologiýa merkezindäki tehnik kemçilikler şol sanda gyşda ýyladyşyň tomusda sowadyjylaryň işlemeýänligi barada habar berdi. Paýtagtyň Arçabil şaýolunda ýerleşýän onkologiýa merkeziniň binasy 2009-njy ýylda 45 million dollara guruldy. Ýurtda bejergi saglyk ýa-da polisiniň esasynda amalaşdyrylýar. Ýöne käbir hyzmatlar goşmaça tölenýär. Azatlyň habarçysynyň aýtmagyna görä meditsina hyzmatlarynyň we dermanlaryň aşy gymmatlygy sebäpli hastalaryň hemmesi bejergi alyp bilmeýärler. Bu ýagdaýda köp adam zerur meditsina kömegi bolmazdan öýlerinde ýogalýar. Türkmenistanda keselçiligiň resmi statistikasy ýok. Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we sosial meseleleri ministrligi tarapyndan hödürlenen Türkmenistan boýunça meýletin milli hasabatda bolsa, yürek damar kesellerinden soň onkologiýa keselleriniň Türkmenistanda ilatyň arasynda ölüme esasy sebäp bolup durýanlygy aýdylýar. Hasabatda bellenip geçilşi ýaly erkekleriň arasynda tracheýa, bronh we öýken, aşgazyň, bagyr organlarynyň we öt ýollarynyň rak keseli, aýallarda göwüs we ýatky rak keselleri has köp duş gelýär. Azatlyň habarçylarynyň we beýleki garaşsyz medpugat çeşmeleriniň maglumatlaryna görä soňky aýlarda Türkmenistandaky hastahanalar hastalary kabul etmegini düýp göter adalty we planlaşdyrylan operasiýalary ýatyrýar. Ýurdun saglyk edaralaryna COVID-19 alamatly näsaglaryň sany köpelýär. Häkimetler koronawirusyň ýurtda düýpden ýokdugyny aýdýar. Azatlyň habarçylary we garaşsyz habar beriş serişdeleri Türkmenistanyň saglyk edaralarynda her gün onlarça lukmanyň COVID-19 bilen keselleýänligini habar berýärler. Mekteplerde keselleýänler hem köpeldi. Aşgabat tenatalaryň köpüsi çağalaryny öýlerinde galdyrmagy makul bilýärler. Häzir mekteplerde başlangyç klasslaryň okuwçylaryna mektebe güne aşadan barmak maslahat berilýär. Bu arada Aşgabatdaky habarçymyz 11-nji dekabrda gurrun berdi. Türkmen ýolbaşçylary ýurtda COVID-19 hadisasynyň hasaby alınmanlygyny aýdyp, toý bayramçylyklary ýatyrdy. Hereket azatlygyny çäklendirdi we ilatyň ähli ýerlerde maska giýmegini talap etdi.